Ops druk sonra verdim öyle ama kahırlı mı? Ay şuma da bassa bir sonra verdi. O diyene bir arkayın dost nemes. Yo. Ops suladın. Neferet. Bassa birini gözler bakayım ne? Ne mollu ops adamlar düşünene misal için gittin neme deyip nem ettiler. Lapsede nem çıkıttın da gülüyor atoya gidip ben aydıma gidip ben neme gerekten Türkiye'men sonra düşünemek. Geldin hesap gülüyor toyu da normalnen. Dostan o vaktları liçkada uğurlaşır sonra men o vaktları aytmaktan tanımak durup yani sonra o düşündürür men tamam. Hiç kimin durmuşunda yaşan yok, idima seyrettim, yaşlığımın yartağı yok diyerek. Ağlama diyen aydım. Ama vasili, solaydım aslında her kim söy üçün röydüp pikredi ya, solaydım Askavada varsan pedilen aslında. Ağlama diyen aydım ama son dinle sodana düşündür ya. Böyle inne maksat innik plan ne mi? Plan ne tip olsa kuluk dost halalca iş. Tapıp işlep daşından hem sungatçuk, müyöretçuk. Näme dost dedi ardu udat bolmalı näme? Yo bolmalı mesele Anarda men yok. yüksek derecemi alacak avrayım aldım Allah dönöyin nägiyle del vatanımdan. Men o hemme zat görmedik ladım. Yoga dost o zatları lişni görüşecek men sana aydiyadım. Yok sen. Türkmenistan'da yetmedik derecem almadık görmedik avrayım. Ya kazanmadık ladım yok. Olatlar bilýän ajan onun adam bırakmadı. Mutluya her kim Speron sen yürüyorum. Bilýän aýdyryk sen. Belki gelecekte men şutak çağalam getirecektir, okatjoktur. Ya belki därdenem başga ýurtlara gidip ýurt görüp çağalam haýsy ýurda uğratmalygyny öwrenjekdir. Dost her kim zatpa o sen näme etdiň bäri gowdy ondan sonra bolmaýar. Yo men druk ervet niyette diýem. Ok gönümen näme berdi garat tanal. Börsüň aýdym aýdyp. Düşündüm. Non men onu diýenler aýdym. Näme men bil atak aňyrsyn bilem ok. Gönü şu tora. Wow, yo prosta ýazýanlar bar da ne toýum ýokdy maňyrda näme. Allah şükür bu ne nasıl näçe gidiýärdik. Son lewa tirla bela gülle ulasa beşal tumanda bolballa gidip börsüň dip ölene beşal tumanda ýa şeýlegden dedi. Görüp görnip men sondan gen alymla ýok sen ýa birini aýdym satanda da pul gazanyp otyrdyň. Ýöne näme üçin birden gideniňi düşünmedim la bey. Ay bey diýme aýdym satanda alýan diýen ana bir green zona baryp maňa duwede delli diýşýalak bolýar. Şoňa da şu aýdym satmana eltdim o jigi memme bloggerlar aýdym aýdýaşma. Ne de gowaýdym ma al şunu aýtsaň. Isleseň ejen ýazan sen bilaýdallysen ona medip bilerin sen üçin. Yoksa özün aýtdýän neme deýinip eden ladym ana dün görýän bir eden adam omuna çykyp maňa duwa edip meni gallara aýdydy ýalbardy menem etmedim men şoň üçin ona bir mara bir maskala ol bilýän belki gürleýär soň pikirlenýär ana erkek bilen tapawut beýdin ay galanam çöp Ramzan men mara näme diýeň sana dostum? Enne çödülşdüň şu wagt näle ýa dowam edýär. Nämesin çödülşeýin? Prosta garşy tarapdan hereket ýok, özlerinden ünsü böljek bolup harasat ýalak paraşoklary orta çykaryp otyrlar. Özlerinden üns aýyrtjak bolýarlar, başga bir löseýüş başlarýarlar, etjek bolýarlar. Şeňme o da adamlar bilýärler ho. Men kim bagsa bolýan? Men nähile şu derece şu avraya geldim. Bu başgalary men hiç kime jogap beremakby. Özlerini gorap basardyn, olar wara bagsa bolýan. Özlerini gorap basarmaýan ýagdaýynda çykyp maňa sen maşenik dip ýatyr, men şu ýaşma sen maşenik boldy. Gapyma adam mararda o kakyp. Ene matan bilmada ederdi. Yo bilýär, druk sen o bärde çöregip beren olany senlik mesele ýokla. Ýöne men haýran galandym, ýa prosta özüm oturup diýänle diýän. Toýa gidip bör awray wa bilýärmi? Le boy bagsa kime näme diýende ýok dip bilen oklar. Ondan bir delem gidip sen bolýan näme çykypdy kada. Ba şükür yo birden näme üçin birden.
Gülýaly 5 aýda dökdi. Garaşdyryp men şu ýylyň başyndan zatlamy tawsyryp maýda geldim duru. Birden zat ýa ýylyň başyna dokument tawsyryp maýda geldim. Ay bolýa gowdam Burajana şükür. Ve bara kän kişi var şu taýda, birat senem şon ýalak bolmam, ahmal şolary diýesim gelýär. Doňjuklar men näse edip ortaga çykdym, masalla pikir etmäň, men kösenip, men zat edip bilýän özüm üçin neme diýänler öýdüp düşünýänler bar. Men kösenemok, men Allah şükür wotymynda men özümi alyp çykdym. Ýöne men ýaly özüni alyp çykyp bilmeýänler bar. Şäňmi hiç ýyl tanışdyk, bilişdik şu ýurtda gezýänler bar, gelenler bar. Ana şolar üçin men birat şu zady edýän. Men özüm şolar näme diýip gowy işwa diýip ekidip toňam sokýarlarmy, işe talanoklarmy? Pesalyk ýa mysal üçin näme ustady dawa görän aldyň emme wiýany men öňüm düşündirdim seret. Men sana düşünüröýün. $1,500 berip dowgu buralýanda gelýän usta. Hawa. Aýlyňam $500-600 3 aýa bulara beren 1,5 ödeýän, 4 aýam opştaýda işleýän, 4-nji aýlyňam alýandanym, oňam ýartyna ýydyňa bilet alýan, ýartyna da çagalaňa süýjük köp alyp 4 aý it bolup ýydyňa barýan. Oňa düşündim, şonu öňünden sen gurlaşmedin bolýar. Gurlaşýanda başsa da sen barsaň bolýa, bar bir aýjykçyda diýdiler, ho maňa bir aýjykçyda seni okuwa geçirip kömek edip seni öz ýanyma aljak diýip gurlanlar ho. Men 50 gedek soradym ho, şuly işe men çıdarmy ugrad ýany işiňizde biz ho iştat görmedikdir bilýänsiň men äne. Geldim hem misal salonda işläp durýan, arasdaja 10 ýyl biz o agyr iş raznaraboçylyk görmedik biz diýip aýtdym. Olaram ilk gel mesele yok, gelýänçäň pul alýançalar näme bolsa soňam baraň soňam düşündim, ýön dogry ýok. Ay bolýa birat sen o wagtlar neme düşünýän. Ay bolýa duruk gaýrat et. Näme diýin? Ýes şo bizlik näme bolsa bilýän. Ýa-da. Ýa şumaçy garasady gözläp şu çagany göreýinip açdym bolýan. Onam tapy bilen atlar öýdýän ha. İkiçäk gurlaşyk boldum, ikiçäk gurrundan gaçýa. Bärik çağır diýän, bärik kel bilen at. Ay bolýa harakatlar da okeyler. Oturmadan aýdyrok. Hemme da. Giňrak bol. Salam aýdy oglanlara da tamamanja duruk ýes şoglugymda arkaýyn. İnşallah o, sağ ol, taňry alsın. Aha.